Çıkkanım Alatoğ nasıl yerden biz Bayköl'düktü pir tutkanak kalpak Kırgız elden biz Teңçilikte törölüp teңçilikte ölgönbüz Jartınan bolsoň üýünde jardyga jarmyn bergenbiz Akpeyil açık kol menen biz açarçılykty jengenbiz Bizdin eldin peyline bir dagın bulut teň gelgiz Bирок azyrkı kesти garasak müşkülge düşüp geptelgen mümkünçülügü çektelgen Kalaskaga jet albay kaygılı gündüň ötkürgön Kuyulsa dagı göz jaşı Hudaýga şükür dep kelgen Jardyga jardam berүүnü jam bolalım et görgön Agaýyn eldi jep kelgen ayrımalanyp beklerden Nartуу kırgız bolalı biz nan surasaň et bergen Azyrkı uşul zamanda adamdyň adam garaýby Baymattın uluň azamat baktılуу kıldı dalaydı Koğunga kızmat kılgandı biz koldu koysoq jarayba Neçendegen bülünü tamdu kılgan uwaga Şabayı suup turgandı şamdu kılgan uwaga Özgöge köp üy saldı özünün jok turağı Hayrımduu bolfonduso kançaň iş kıldı budaga Azamatтай balaňdın aldıda dalay pulana Oşonduktan barыбыз oýlanyp jaşygarybız Jardamybızdy kılaly jaldy birge turaly Maniliň işti kılaly mayıpka göňül buraly Jetipdüň işti kılaly jetimge göňül buraly Irыбыз bar ır menen pulubuz bar pul menen Salymybızdy goşoly jardamga muhtaç bolgongo Jarygybızdy goşoly jaman adatty taştaýlyň jardam bergenden kaçpaýla Bolaçoktuň oýlasogy barыбыз bor kerlikden baştaýly